Bana deli diye, beni sevme diye. Bana deli diye, beni sevme diye. Şeyle gönlü diye, denme ay ay ay. Bana deli diye, beni sevme diye. Şeyle gönlü diye, denme ay ay ay. Meni düzü dövüp bilen okmallar Sen bol başkalar okman der Söygün yüreğimi mihman dersen Bilmesen ama onu bilyenken Bildiriyemi Gelmece kaharın getiriyemi Deli bolşum seni güldüriyemi Sözlerim fikir düşündüriyemi Bana deli diye, beni sevme diye. Şeyle gönlü diye, denme ay ay ay. Bana deli diye, beni sevme diye. Şeyle gönlü diye, denme ay ay ay. Asman meleği ali girdin kalbıma. Sen gönlümün sultanı koyma armana. Asman meleği ali girdin kalbıma. Sen gönlümün sultanı koyma armana. Bana deli diye, beni sevme diye. Şeyle gönlü diye, denme ay ay ay. Bana deli diye, beni sevme diye. Şeyle gönlü diye, denme ay ay ay. Ine mehribanlar görüşmedi ýaly bir ýadgyal şanyň bagyt toýy diýsen saatlyk sowukyna betlap dowam edýär. Edil sport adam bir mehribanlaryndan ajaýyp ag ardulary ýörüte ardular arkaly dowam edýär. Hanana Bayramjan gittik. Doğanın bagtly bolsun, eň bagtly gellerine biri bolsun. Menem dädeme hyzmat berdim, can sag bolsun. Doğanın oğullu dädiş bilen bagtly bol. Bagtly bol. Äştay bagtly bol, bagtly ýaşa. Klaslaş bagtly bol. Ýa-da doğan bagtly bol. Meşhur Davul Şemil Şanurjan. Ýaşlar bagtly bolsun, ýaşlar. Däşcan bagtly bol. Allah'tan hemişe bagtly ýaşap bagtly durmuşda bolany. Ağa can ýa-da geljem oğul nurulan bagtly ýaşar. Mehribanlar bu fursatlary gaýtalap bolanok. Bu fursatlary gaýtalap tomaş edip bolýar. Programda ýadgarlyk ýadga galdyrýa meşhur Älim Video Studiýasy. Aýraty minnetdarlygymyzy bildirýär. Spasiba Älim Kollektivi.